Türkmenistanyň Dökme Senaty ministrliginiň daşawy şäherindäki Çepertikin kärhanasyna eşlen göwnejay, şunyň talabyna gaýkylyp barlama üçin ähli mümkinçilikleri döredilendir. Kärhanada tikin ölümleriniň ödürlügi uşagyny taýýarlamaklygy niýetlenen kemili enjamlar hünärmenler tarapyndan dolu güýjünde işedilýär. Kärhanada häzirki wagtda öňürleýän ölümden köpüsiniň buýrumlar esasyna taýýarlanýany belenmäge degişdir. Oňa ýurdumyzyň senagat gurulşy owa hojalygy, bilimi, medeniýet saglygy uruş puduklaryny niýetlenen ýokary hili önümden önülmegi dogry şaýatlygy diýär. Kärhananyň ürünleri Türkmenistanyň Dökme Senaty ministrligine degişli bolan welaýetdäki dukanlarda ilata ýetirilýär. Dökme toplumlar tarapyndan önürleýän matalar özleriniň ýokary hililigi bilen tapawdynýar. Olary ýurdumyzda ýetişdirilen paty hasylynyň önümi bolup, hil taýdan ähli talaplara dogry laýyk gelýär. Kärhanada önürleýän önümden arasynda uly ýaşlylar hem çağlar üçin ödürli görnüşdäki geyimleň, maşgalalarda ýokary isleg bilen ulanylýan ýorgun düşökleň ýastyklan hemde beýleki dürli görnüşli haritlaň, hassahana geyimleň, aşbeller üçin penjekleň, kärhanlaň işçiler üçin ýürütýüşdirilen geyimleň bolmagy owandyrjy ýagdaýdyr. Şoňa kärhanada uly ýaşlylary hem çağlara niýetlenen bölek satyw üçin täze biçүүдäki bäsişi ukyply dürli görnüşdäki eşikler hem öndürilýär. Şeýle hem bir neçe ýyldan beri kärhananyň altynasy dökme ürünleri dükany hereket edýär. Onuň başynda dükany Türkmenistanyň Dökme Senaty ministrligine degişli kärhanalaryň taýýar tikin ürünleri, haly jorap ürünleri ýaly haritler amatly bahalardan ilata ýetirilýär. Eýnişikleňe bedegi aratynyklaryna hemde milliligimize laýyk gelmegine uly ünsürliýär. Tikin kärhanasyna häzirki zaman ürünlerine dogry laýyk gelýän tikin maşinleri hemde beýleki ýürütýüşdirilen enjamlar hereket edýär. Köp görnüşli önümleri öndürmekde kärhanada zähmet çekýän eli Çepertikinçiliň ihlasy zähmetleri ýerine düşýär. Çepertikin kärhanasynyň işgalary dökme pudugyny berýän ýadawsyz ünsü hemde gollaw üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyda hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarmyda özleriniň alkyşlaryny beýan edýärler.